Salam qadırlı iyildeşler. Bugünkü programımızda biz sizin bilen dileklere, yani Hudaya dua eden vaktimizde bizim dualarımıza näme zatlar päskel verip biliye, böktenç olup biliye diyen tema barada gurrun ederiz. Bilşiniz yalı, biz iman edenler, bütün adamzat yeryüzünde, dürlü hili dinlerden olsun, ähli adamlar hemişe kıyın yağdaylara düşen vaqtı Hudaya dilege diyeler. Hudaydan öz dileklerinin cevabına qaraşıyarlar. Şöyle de biz İsa Mesih'e iman edenler her gün Hudaya dilege diyez. Öz məteşliklerimize, qaygılarımızı, aladalarımızı, arzu isteklerimizi, ähli zatlar barada her gün diyen yalı Hudaya dilege diyez. Emma köplenç biz öz dileklerimize cevap almayarız. Näme üçün? Käbir dileklerimizi Huday cevaplayar, käbir dileklerimize cevap alyaz, onun için Hudaya şükürler ediyaz. Emma köplenç biz dileklerimize cevap almayarız. Näme üçün? Näme zatlar bizim dileklerimize, dualarımıza päskelçilik veriyor? Muqaddas kitapta käbir zatlar bizim dileklerimize böktenç bolya deyip yazılan. Bu zatlar arada bugün sizin bilen gurrun etmek isteyen. Gelin hazır ilki bilen bu tema barada gurrun et başlamamızın ön yanından Muqaddas kitaptan başlangıç ayetleri okalın. Men pikir ediyen bizim gurrun edecek temamız arada en qovu ayetlerin birincisi bu Yakub'a yazılan hatın birinci babında yazılıptır. Gelin onu bilelikte hazır okalın. Yakub'un hatı 1. bab 5. ayet. 8'e çenli okuyaz. Sizin birinize akıldarlık yetmezlik ediyen olsa, ol hemmelere cömertlik bilen käyemen beriyen Hudaydan dilesin. Ona berler. Ol iman bilen dilesin. Hiç hili şübke etmesin. Sebebi şübke ediyen adam yel bilen çaykalıp eylek beylek kovulup yören deniz tolkunu yağlıdır. Ol bütün yollarında çünkü bu adam reptin bir zat aların deyip fikir etmesin. Ol bütün yollarında durnuksuz iki gövünlü adamdır. Muqaddas kitapta şeyle yazılan. Sizin aranızda kimdir birine akıldarlık yetmeyen olsa, onda ol cömertlik bilen käyemen akıldarlık beriyen Hudaydan dilesin. Huday ona hükman cevap verer. Ol dilen vaktinde iman bilen dilesin. Şüphe etmesin. Şüphe ediyen adam Hudaydan bir zat aların deyip fikir etmesin. Sebebi şüphe ediyen adam ol yel bilen çaykanıp eylek beylek kovulayan deniz tolkunu yağlıdır. Katı, güçlü sözler. Şu ayetlerden dualarınıza böktenç olayan, päskelçilik beriyen bir zatı görüp bildiniz mi? Dilek eden adam iman bilen dilesin, şüphe etmesin deyip yazılan. Şüphe eden adam repten bir zat alarım deyip fikir etmesin. Eğer biz iman etmen, şüphe bilen dilek eden olsak, onda bu şüphe bizim dileklerimize böktenç olup biliye. Päskel verip biliye. Bizim dileklerimiz cevapsız qalıyar. Şüphe bu näme? İlki bilen adamlar iki zada şüphelenip biliyerler. Köp adamlar şüphe eden vaqtları Huday bana şu dilek ediyen zadımı berip biler mi ki? Deyip Hudayın gücüne, Hudayın kudratına şüpheleniyeler. Hudaya şüpheleniyeler. Ve Hudaydan öz dileklerine cevap almayalar. Başka hile adamlar Hudayın berip bileceğine inanyalar. Emma özlerinin dileklerinin doğru mu ya da ne doğru mu?
ya da yankı yerde okuyuşumuz ýaly. Akıldarlık dilen wagtynda hakykatdan maňa akıldarlyk gerekmi ya da aklım yeterlikmi diýip özünün edýän dilegine şüphelenýärler. Bu da bu iň uly päskelçilik berip bilýär sizin dileglerinize. Adamlar şüphelenen wagtynda köplenç akıldarlyk näme üçin akıldarlyk? Aklım yeterlik. Näme kelleme gelse edip bilerin. Maňa Hudaýyň gökden beren akıldarlygy gerek däl. Diýip pikir edýän adamlar hakykatdanam gökden akıldarlyga garaşmasyn. Ol beýle şüpheli, akıldarlyga mäteşik çekmeýän adam netijede hemişe ýalňyz çözgü çözýär we Hudaýyň jogabyny alyp bilmeýär. Adamlar häzirki wagtda şeýle uly kesel diýen ýaly bir ýaýrak giden problemi var. İl arasında görýäňiz. Hudaýa akıldarlyk dileg edýän, ýani akıldarlyk Hudaýdan sorayan adam gaty azdyr. Adamlar diňe näme soraýar? Pul soraýar, mal soraýar, emlek soraýar, mülk soraýar. Bütün maddi zatlar barada adam dileg edýär Hudaýa. Haçan da eline pul düşen wagty, haçan da eline wezipe düşen wagtynda onda olar näme etmelisini, nähili çözgü çözmeli, nähili dogry şekilde ulanmalydygyny bu barada hiç kimden akıldarlyk soramaýarlar. Öz kellesine näme gelse, gözleri görýän zadyny, isleýän zadyny alýarlar. Yine soňuna gelende eden işleri, çözen çözgütleri ýalňyş bolup çykýar. Adamlar hiç akıldarlygy gözlemeýärler. Akıldarlygy iman bilen Hudaýdan dilemeýärler. Hemişe şüpheli, deniziň eýlek beýlek taşlayan, çaykanyan tolkuny ýaly, ähli ýollarynda beýle adamlar bütün ýollarynda durnuksuz iki göwünlüdir diýip ýazylan. Şonuň üçin dileglere ilkinci päskelçilik berýän zat bu şüphedir. Adamın öz bildekligi, ýagny ähli zady özüm bilýän, aklym yeterlik diýmege bu iň uly päskelçilikleriň biri. Yine de dowam ettirsek, Yakuba yazılan hatyň 4-nji babynda şeýle ayatlar bar. Araňyzda uruşlar, davalar nireden girýär? Agzalaryňyzda uruşýan höweslerden dälmi? Siz isleýärsiňiz, ýöne gazanmaýarsyňyz, öldürýärsiňiz, içigaralyk edýärsiňiz, ýöne hiç bir zada yetip bilmeýärsiňiz. Davalaşýarsyňyz, uruşýarsyňyz, gazanmaýarsyňyz, çünki dilemeýärsiňiz. Dileýärsiňiz, ýöne hiç zat almaýarsyňyz, çünki höweslerinize sarp etmek üçin erwet dileýärsiňiz. Seredin, işleýäňiz, zähmet çekýäňiz, dileýäňiz, emma hiç zat Hudaýdan almaýarsyňyz. Näme üçin? Sebäbi öz erwet höweslerinize sarp etmek üçin erwet dileýärsiňiz. Erwetlik üçin dileýärsiňiz. Araňyzda davalar, uruşlar, içigaraçylyk, görüpçilik, bu zatlar nirden girýär? Ähli zat yürekten gelip çykýar. Eğer yürektäki niyetiniz erwet bolsa, onda Hudaýdan dileýän zatlaryňyzy hiç haçan almarsyňyz. Näme üçin? Sebäbi erwet niyet bilen dileýärsiňiz. Men size hayran galdyrýan bir waka barada gurrun bereýin. Bir näçe ýyl mundan ozal bir adam bilen gurrun etdim. Köp wagtlap gurrundeşlik boldy aramızda. Her hepde diýen ýaly gurrun ederdik. Bu adam daşary ýurtda işleýärdi. Gowy kazanç edipdir, gowy pul toplapdyr. Bu maňa özüniň arzu islegleri barada paylaşdy meniň bilen. Ve men ondan soradım.
Hudaý seni bereketledi. İşläpsiň, pul gazandyň. Üýüňe dolanyp barýarsyň. Uly şatlyk bilen öýüňe dolanýan. İşlän puluňy näme sarp etjek diýip ondan soradym. Ol maňa şeýle jogap berdi. Meniň ilkinji arzum öýüme baryp täze maşin alyp maşin münjek diýdi. Aslında onuň arzu islegi erbet däldi. Her bir adamym pul gazansa, pul tapsa, işläp gazansa, maşin alasy geler, öý alasy geler. Näme yetmezi bar bolsa, arzu islegine yetmek isler. Arzu isleglere yetmegiň özü bu erbet zat däl. Bu gowy zat, bu Hudaýyň bereketidir. Bu şatlyk getirýän bir zat. Emma men ýanky adama şeýle sorak berdim. Maşyny näme üçin almak isleýän? Onuň maňa beren soraklary gaty hayran galdyrdy. Ol maňa şeýle diýdi. Onuň maňa beren jogaby gaty hayran galdyrdy. Men maşyny aljak. Sebäbi ähli goňşularym ählisinde maşinlary bar. Meniň dost ýarlarym, klassdaşlarym, olaň ählisinde maşinlary bar. Olar men öýümüň öňünden eýlek-beýlek geçip gidýärler. Maşynda meni hatda köçede görende de alyp gitmeýärler. Men olary gören wagtynda hemişe ýüregim agraýar. Meni olar maşin münüp men köçemden geçip giden wagtlary meni äskermezlik eden ýaly duýgu bolýar. Şonuň üçin men hem goňşularyma görkezmek üçin, olardan ar almak üçin menem erbet adam däl. Menem maşin minip bilýän. Menem olardan kem yerim ýok. Şonu olara subut etjek, görkezjek we goý men duşmanlarym hem meniň maşin minenimi görüp hapa bolsunlar. Şeýdip olardan ar aljak diýip maňa şeýle jogap berdi. Oturup pikirlendim, oýlandym we oňa aýtdym. Seniň niýetiň, ýüregiňdäki pikirleriň nä dogry? Sen maşin almak isleýänligiň bu bir problema däl. Bu bir nä dogry zat däl. Hudaýdan dileýän zadyň erbet zat däl. Emma sen näme üçin muny dileýänligiň kökünde nä dogrylyk bar? Eger sen dileseňdiň, Hudaýym maňa gowy maşin gerek. Maňa eýlek-beýlek gidip gelmek üçin, maşgalamda bir ulag bolar ýaly, çağalarymı özüme hyzmat eder ýaly bir maşin gerek. Muny şatlanyp, durmuşumy yeňilleşdirmek üçin ulanmak isleýän diýip sorasadyň, onda bu nähili şatlykly bolardy. Nähili dogry bolardy. Hudaý saňa şatlyk bilen sen ýüregiň islegini hökman saňa bererdi. Emma sen dileýän zadyňda näme diýip dileýän? Sen kimdir birine görüpçilik edýän, kimdir birinden ar almak isleýän, kimdir birine göz görkezmek üçin Hudaýdan maşin dileýän ýa-da öý jaý dileýän, mülk, baýlyk dileýän. Emma senin niýetiň, ýüregiňdäki dilegiňiň kökü nä dogry? Bileňizmi näme bolup geçdi? Bul adam öýüne dolanyp geldi. Maşin aldy. İlki başta aýdyşy ýaly, begenip şatlanyp, adamlara göz görkezmek üçin mündi. Emma aradan bir neçe wagt geçmänke awariýa bolupdyr. İçip sürüpdir de beýlek eltip urupdyr, öýlek eltip urupdyr. Ýanky täze alan maşyny aradan bir ýyl geçmänke hiç bir dada yaramayan, diňe öýde maşin görnüşden dur hiç bir dada yaraman, hemme taraplayın urulan, indi münmäge de yaramayan bir maşin ýaly bolup duruverdi. Bir näçe wagt geçdi, aýaly bilen aýrylışdy, maşgalasy dargady. Maşin de ýok boldy. Ýene adam aýlanyp öwrülüp şol döwük köne kärsenine dolanyp geldi.
yanlış pikir bilen, yanlış niyet bilen edilen dileğin jogabı şeýle bolýar. Hudaý diri we täsirli. Hudaý biziň içimizdäki oý pikirlerimize, yüregimizin iň çuňurunda, töründe duran pikirlere çenli, niyetimizi barlayan, bilýän Hudaý. Şonuň üçin Hudaýyň ýanyna doga dilek edip gelen mahalyňyz hemişe yürek päkligi bilen, yüregiň arassalygy bilen gelin. Hiç haçan niýetiňizde kimdir birinden ar almak üçin, kimdir birine göz görkezmek üçin, kimdir birine yamanlyk etmek üçin hiç bir beýle erwetlik bolmasın. Yürek päkligi bilen gelip Hudaýdan dilen, ähli dilen zatlaryňyzy alarsınız. Seredin, erwet höweslerinize ulanmak üçin erwet dileýäňiz, şoň üçin almaýaňyz diýip ýazylan. Bu nähili erwetlik, bu nähili kynçylyk. Köp adamlar pul dileýärler, Hudaýdan baýlyk dileýärler. Köp adamlar bütün mal mülkünü sarp edip wezipeli işlere girýärler. Ýokary derejelere eýe bolýarlar. Köpler bunu ýalňyş pikirde, ýalňyş yüreginiň niýeti bilen edýärler. Eger plan wezipeni alarsam, planından ar aljak. Planyga yamanlyk etjek. Bir wagtlar maňa yamanlyk edipdi. Indi men olardan ar aljak. Bütünle alanyňyzda, wezipede, gowy işte oturan wagtyňyzda muňa oturmak üçin, yetmek üçin dilek edip soňundan hem adamlara erwetlik etjek bolsaňyz, onda şeýle azap bilen, şeýle puluňuzy, şeýle gujur gaýratyňyzy sarp edip bu wezipe yetenden soň ol ýerde näçe wagtlyk galyp bilersiňiz. Munyň deregine baý bolsam garyplara kömek etjek, wezipeli işte işlesem yetimlere kömek etjek, garyplara kömek etjek, yoksuzlara kömek etjek, adamlara bütünle ýagşylyk etjek diýip dilek etmeli dälmi? Näme üçin adam baý bolan wagtynda, wezipeli bolan wagtynda, ýokary işlerde işleýän wagtynda diňe yamanlyk barada oýlanýan? Diňe öz peýdaňy gözläp, öz aladany edip, hemmeleri depelemek bilen, ezmek bilen, kişinin hakyny iýmek bilen meşgulanjak. Onda senin edýän dileklerine jogap ýokdur. Hudaý ýüregi päkligi, ýüregi arassalygy söýýändir. Ýaňy ýakynda bir aýal bilen gürrüňdeş boldyk. Men işleýärin, pul gazandym. Indi bir wagtlar ärim işläp pul gazanýardy. Indi ol beýle gazanyp bilen ok. Indi men işleýän ondan köp gazanýan. Ärim işläp pul gazanan wagtynda maňa köp pul bermeýärdi. Eýle beýle zatlar alyp bermeýärdi. Ýüregi dogly öýke kiýneden. Men oňa sorag berdim. Indi sen näme etmek isleýän? Indi pul men özümki. İslän zadymy alýan, islän zadyma harç etýän, ärimi de äskermezlik edýän. Indi görsün men şeý dip ondan ar aljak. Bir köpügi de menden ýalwaryp alar diýip şeýle jogap berýär. Seredin. Eger äriň saňa garşy şeýle eden bolsa, indi sen oňa garşy şeýle jogap gaýtarýan. Ýene de Hudaýdan maşgalamy bereketle, çağlarymı bereketle, işlän alan gazancymı bereketle, gowy zatlara harç edeýin diýip dilek edýän. Asyl yüregiň niyeti äriňden, maşgalaňdan ar almak. Olaryň edenini gaýtaryp izine sen hem şeýle erwetlik etmek. Onda Hudaý seniň dileklerine jogap berermi? Onda Hudaý seni bereketlermi? Häzir belki pul gazandyň, elinde puluň bardyr. Arzuňa yeten ýaly görünýänsiň. Emma gazanan puluň näçe günlük gider. Şonuň üçin eger erwet pikir bilen, erwet niyet bilen Hudaýdan bir zat dileýän bolsaňyz, onda towba edin günäleriniz üçin. Hudaýyň öňüne gelin de diz epip, erwet niyetiniz üçin towba edin. Dogry niyet bilen Hudaýa dilek edin. Ähli dileklerinize jogap alarsyňyz. Erwet niyet bilen,
yüreğinizin erwet pikirleri bilen Hudaýyň ýanyna gelip, dileklerime jogap alaryn diýip pikir etmäň. Hudaý yüreğinizin ýagdaýyna göre size jogap berer. Dileklerinize, dogalaryňyza päskelçilik erwet niýetden gelýändir. Şonuň üçin yüreğinizi tämizleň, yüreğinize aras salaň ve Hudaýdan edýän dileklerinize, dogalaryňyza jogap alyň ve goý ol size hemişe şatlyk ve bereket getirsin.